Türkmen halkının milli lideri, Türkmenistan'ın halk maslahatynyň başlygy Gahrman Arkadagymyz hemde hormatly prezidentimiz Arkadagy Gahrman serdarymyz paýtagtymyzyň gözel künjegine ýerleşýän halk hakydasy ýadygärlikler toplamyny aglaçar sadakatyny berdiler. Hacı Arkadagymyz Urada aýynyň mukaddes Gadir gecesiniň öňü tirasynda ýyl bolup agzy birlikde aglaçar sadakatyny bermegiň soga wiçdigini belläp, ayet tüwürleriň okulýanlygyny, büyük bir bardan ýaxşy dilerler edilýänligini aýtdy. Halkymyzyň duga dilegleri, berýän sadakalary Allah Taalanyň dergäkinde kabul bolsun diýip Hacı Arkadagymyz aýtdy. Türkmenistanyň müftisi teberek çykyp, Hacı Arkadagymyzyň we Arkadagy Hacı serdarymyzyň berýän aglaçar sadakalarynyň büyük bir barın dergäkinde kabul bolmagyny dile getdi. Teberek çykylandan soňra aglaçar sadakatyna gatnaşçylary dürli tagamlar çekildi. Munyň öýdi göz başyny asyrlaryň jümmüşinden alyp gaýdýan we döwürleri hemde nesilleri baglanşdyrýan milli diýip desurlaryň häzirki döwürde üstürlýänliginiň we dowamata atarlýanlygynyň aýdyň suwutnamasyny urly.